Salowmalikim dostlar! Men Döwran. Habarsyz galma gepleşigine hoş geldiňiz. Täzeliklerimize geçmäkäk, bäş sekundyňyzy bize aýyryp Media TM kanalymyza agza bolalyň dostlar. Come away with me, come, let's go away to be. Bu günki täzeliklerimize şeýle başlaly. Birnäçe gün mundan öň Döwletjan Ýagşymyradow Çamp! Çamp! Çempion! Türkmenistana geldi. Aşgabat halkara aeroportunda Döwletjana berlen kiçiräk soraglarda şeýle diýýär, Men öz Watanyma ýeňişler bilen gelenime gaty buýsanýan. Döwletjan! Döwletjan, biz hem sen ýaly ildeşimiziň barlygyna gaty buýsanýas. Mundan beýlägem saňa ýeňişler! Çempion promouşenow ASB, ACA Döwletjan Ýagşymyradow wnow na našeý zemle i wnow w range çempiona kakiý u tebýa emosiýa powernutsya s poýasom. Во-первых, на родину возвращаться всегда это, ну, как бы приятно, а тем более с победой это еще лучше. Instagramdaky täzeliklere görä, Espiter, Soprano we Myrat Molla Lebap welaýatynda, ýagny Döwletjanlarda myhmançylykda. Come away with me, come, let's go away to be on a new adventure for two. Gardaş döwletimiz Türkiýede coverlary bilen tanalýan Begenç Öräýewden täze Son mektup covery geldi. Bu sana son mektubum aýrylmaýa mejburum. Ýaňy-ýakynda täze aýdymlary bilen tanalýan Medialarda duş gelýän Kairdan täze bir aýdym. Seň gözleň aşyk etdi, seň söýgiň däliretdi meni, wah meni. Espiter, feat Selbi we Nobat Ödenýazowdan täzeje aýdym Di. Di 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 Ony söýmeýäniňi meni söýýäniňi Aňlasaňa. Espiter, Köpden bäri bul stilde, ýagny lirik stilde okanokdy. Aýdymy doly alanymyzda R&B stiline ýakyn. Diňläň, lezzet alyň. Baryn senden dilberi Ýadaman ýolbary. Başgasyna söýýän diý, başgasynyň kalbyna gir. Dostlar, size kiçiräk maslahat beresim gelýär. Bagtyýarlyk namalary akapellasy, ýagny bilmeýänler üçin akapella Sazyny öz agyzlary bilen çalýarlar. Ol örän ýakymly gulaga. Ssylkasy aşakda diňläliň. Si sabes que ya ya un rato mirandote Tengo que bailar contigo hoy Despacito Quiero respirar tu piel despacito Deja que te diga cosas al oído Para que te acuerdes si no estás conmigo Dowam edýäs Nobat Ödenýazow bilen. Nobat Ödenýazowdan täzeje klip. Boldum başyňa bela, Bagyşla men ýylan, Sokul gujagyma ýylan. Azat Dönmezowdan täzeje klip Äkit meni, ssylkalar aşakda. Äkit meni uzaklara, Sensiz ýaşap bilemok ezizim. We Myrat Molladan Gözel sen klibi. Ömürler boýy söýgä ynanmazdym. Makgoş! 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 Makgoşdan täzeje bloglar. McDonald'sdan biraz başgaçarak tagamy. Aňky içinde aýçma, ketçup bar. Soň Makgoş söwda merkezinde küştdep diýip 106 laýk alypdyr. We geçenki gepleşigimiziň aşagynda teswirlerde bir dostumyz şeýle ýazypdyr, Bu zatlaryň baryndan habarym bar-a. Dostum, bu zatlaryň baryndan habaryň ýokdur. Bolaýan ýagdaýynda-da habar bolmaýanlar bar. Biziň maksadymyz täzelikleri, ýagny iň gyzykly täzelikleriň baryny bir ýerde size ýetirmek. We görüşýänçäk hoş galyň.